Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Biz hem ilk başta şonun bilen başlayarız. Ey nefsim, bilip koy. Şu mübarek söz İslam'ın nişanı bolşy ýaly. Ähli barlyklaryň hem hal hereketi bilen dynyzy her wagt gaýtalyan zikridir. Bismillah'nyň nähili eýsilmez güýçdügine, tükeneksiz bereketdigine göz ýetirmek isteseň, şu misaly hikaýaçygy ünsärip dinle. Araplaryň çölüne ýola çykan islendik adam her wagt häli şinde duş gelýän garakçylaryň şerrinden goranyp, gerekli bolan mühim işlerini ýerine ýetirip bilmek üçin bir taýpanyň serdaryny howandar tutunup, onuň goragy astyna girmeli bolupdyr. Ýogsa san sajaksız düşmanyň garşysynda ýeközü galjagy gerekli bolan işlerini, mühim bolan işlerini ýerine ýetirip biljekler eken. Ine iki kişi çöle rowana bolýar. Olaryň biri kiçi göwnli, beýleki bolsa tekebbir eken. Kiçi göwnli adam bir taýpanyň serdaryny howandar tutunýar we goragy astyna girýär. Beýleki adam bolsa men tekebbir bolanlygy sebäpli hiç bir taýpanyň serdaryny dinlemeýär we goragy astyna girmeýär. Ýanky serdaryň howandarlygyndaky kişi hemme ýerde sag salamat gelýär. Her an haçan ýolunda garakçy duş gelse, meniň howandarym plan serdar diýär, garakçy oňa hiç şeýle edip bilmän, çekip gidýär. İslendik çadyryň gapysyndan baryp, şol serdaryň adyny berýär, oňa syla hormat edilýär. Ýöne beýleki men tekebbir, serdaryň goragyna girmeýän adam bolsa, bütün ýolawçylygynyň dowamında şeýle bir belalara uçuraýar, diýip aýdarýarlar. Orkudan ýa mydama titrep gelýär. Hem işe dileçilik edýär. Hem har bolýar, hem maskara bolýar. Anha ey tekebbir nefsim, sen şol ýolawçy, bu dünýä bolsa çöl, özüňem sonsuz ejir, sonsuz garypsyň. Düşmanyň, bela beterleriň kän, gerekli zatlaryň, maksatlaryň, arzu-hyýalyň tükeneksiz. Eger şeýle bolýan bolsa, şu çölüň ebedi eýesi, mydamalyk häkimini howandar tutun. Onuň adyna sığın. Şeýsen, älemdäki her bir barlygyň öňünde dileçi bolmakdan we her bir hadisadan gorkup titremekden halas bolarsyň. Diýmek, bu söz bereketli hazinadyr. Bismillahirrahmanirrahim'in saýasynda sendäki sonsuz ejizlik we garyplyk, sonsuz gudrat ve rahmet eýesi bolan Allah bilen tapyşýar. Onuň saýasynda ejizlik, garyplyk her bir zada güýji ýeten Allahyň dergähinde iň kabula laýyk görülen şefaatçy urlýar. Bismillahirrahmanirrahim sözü bilen hereket edýän adam döwlete gulluk edýän esker ýalydyr. Ol hiç kimden çekinmeýär. Her edýän işini kanuna arkalanyp döwletiň adyndan edýär. Her bir zadyň höttesinden gelýär. Sözümüziň başynda ähli barlyklar hal hereketi bilen bismillah diýär diýipdik. Şeýledenmi? Mysal üçin bir adam şäheriň halkyny zor bilen bir ýere jemleýär. Olary işlemäge mejbur edýär. Mundan çen tutsaň, onuň öz ady, öz güýji bilen hereket etmeýändigi düşünükli. Eýsem ol ya esker
ýa-da döwletiň adyndan hereket edýän bir gullukçy ýa bolmasa paşanyň güýjüne arkalanýan emeldar bolmaly. Edil şonuň ýalyda her bir zat Hak Tagalanyň ady bilen hereket edýär. Kiçijek zerre ýaly tohumlar, çigitler başlarında äpet, ullokan agaçlary göterýärler. Dağ ýaly ýükleri galdyrýarlar. Diýmek, her bir agaç Bismillah diýýär. Rahmet hadynasyndan, miwelerinden ellerini, şahalaryny doldurup bize hödürleýärler. Bagdyr bakçalaram Bismillah diýýär. Allahyň gudraty bilen dören aşhana gazan misali içinde dürlü dümen lezzetli taamlar bir wagtyň özünde ýaz paslynda bişirilýär. Sığır, düýe, goýun geçi ýaly mübarek haýwanlaram Bismillah diýýär. Allahyň ihsan etmegi bilen olar bereketli süt çeşmetine uğurlar. Rızıklaryň hakiki eýesi Allahyň adyndan iň ýakymly, iň arassa ab hayat ýaly iýmitleri bize hödürleýärler. Her bir ösümlük, ağaç ve otlaryň yüpek ýaly yumşaçyk kökleridir damarlary hem Bismillah diýýär. Gaty daşy, gaty ýeri ýaryp çykýar. Allahyň ady bilen, Rahmanyň ady bilen diýýärler. Her bir zat olaryň emrine boyun bolýar. Diýmek, şahalaryň ösüp çykyp, howada ýaýrap miwe berýärli. Kökleriň hem şeýle gaty bolan daşyň, gaty ýeriň aslynda aňyr baş ansatlyk bilen ýaýraýşy we hasyl berşi. Şeýle hem näzik ýapraklaryň güneşiň aslynda şeýle gyzgynlykda näçe aýyň dowamında terligini saklaýşy tebigat parazlaryň agzyna yumruk bolup diýýär. Kör bolan gözlerine barmagyny sokýar we şeýle diýýär. Seniň iň berk, iň gaty, iň gyzgyn hasap edýän zatlaryň hem emre tabiinlikde hereket edýär. Yüpek ýaly yumşak kökler Musa aleyhissalamyň hasasy ýaly faqul nadrib bi'asakal hajar emrine boyun bolýarlar. Daşlary ýaryp çykýarlar. Ýukaçyk hagyz ýaly näzik ýapraklar İbrahim aleyhissalamyň agzalary deyin ataş saçjan gyzgynlyga garap ya narkuni berda we selama aýatyny okuyarlar. Görüşimiz ýaly her bir zat özüne mahsus dilde Bismillah diýýär. Olar Allahyň ady bilen Allahyň nymatlaryny bize getirip berýärler. Diýmek biz hem Bismillah diýmelidir. Allahyň ady bilen bermeli, Allahyň ady bilen almalydyr. Allahyň ady bilen bermeýän gafil insanlardan almaly däldir. Haýsydyr bir miwäni satyn alýanmyzda onuň eýesine pul berip garşylygyny berýäris. Mülkün asyl eýesi bolan mün'imi hakiki nymatlaryň hakiki eýesi bolan bizden näme isleýär, näme garşylyk talap etýär? Bu beren nymatlaryna garşylyk näme isleýär bizden? Jogap: diýmek, mün'imi hakiki şol gymmat baha nymatlaryň haritlaryň tölebi hökmünde bizden 3 zady talap edýär. Şolaryň biri zikir, ýene biri şükür, ýene biri bolsa pikirdir. Başta Bismillah bilen başlamak zikirdir. Ahyrda elhamdülillah diýmek şükürdür. Bu ikisiniň arasynda ajaýyp sunwat eseri hökmündäki gymmat baha nymatlaryň Ehad ve Samet bolan Allahyň gudratynyň mucizasydygyna, rahmetiniň täsin sowgadydygyna düşünmek, akyl ýetirmek pikirdir. Bir padşanyň saňa ýollanan gymmat bahaly sowgadyny gowşuran garyp adamyň aýagyny öpüp,
asıl sowgada uğradan paşany ýatlamamazlyk nähili akmaklyk bolýan bolsa, edil şonuň ýaly bu gymmat bahaly nymatlaryň hakiki eýeti bolan Allahy tanaman, olary tebiigata sebäplere bermek ondan müň etse akmaklykdyr. Ey nefsim, şeýle akmak bolmak islemeýän bolsaň, Allahyň ady bilen ber, Allahyň ady bilen al, Allahyň ady bilen başla, Allahyň ady bilen işle. Vesselam.